بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun deyip çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tehammül ettiyen kıyınçılıklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu keremi bilen kabul edip belki hemmemizin iki dünyas avat bolsun inşallah. Hazreti Sofallah yarişan eydiya söyüklük bendesi tab olsa mehrem bolur korkunca artık eşreti kem. Men şu mahal Huday Taala yakilleyen mi yakillemeyen men bir dogry adam mi ya telek adamlygym biljek bolsaň bir iki däne alamati var diýip durýar musulmanlar. Namaz okuyan, araza tutyan, hac edýän, zakat berýän. Şu hacym bilen men Huday Taala yakillapdyrynmy? Şu zakatym bilen men Huday Taala yakillapdyryn? Şu namaz, arazalan bilen men Huday Taala yakilleýänmi? Ya öňkönki duran ýerimde dumy? Sogaplyň gurrun däl haptasy. Hudaýa yakilleman gurruny. İnsan ibadet etse bir sogapdan ta 10 sogap, 10 sogapdan 1000 sogap Hudaý Taala öz maslahatyna göre bendek jaza berýär. Ýöne bizim gurrumyz aýaşy ibadetde bir pişrefte qurbet bamy? Hudaýa yakillemak bamy sogapdan başgada? Şonu biljek bolsaň Hazreti Sofallah yarişan iki däne alamati var diýipdir. Söyüklük bendesi tab bolsa mehrem Hudaý Taalaň söýýän bendesi Hudaý Taala yakillasa iki alamati var diýipdir. Biri korkunca artık korkmasy käneler. Bir de eşreti kem bolar. Dünýä kewasy az bolar diýipdir. Şu mahal bir ulukon hemme zadyň jogaby şey musulman dogollu. Bir nefer Hudaý tarafdan bir derece ýeten bolsa, şu dereceden Hudaý Taala yakillemaktan korkusy kän bolsa, raayeti ahwalaty şeriýete raayet etmezi. Ewe düşse şol adam dogry şo. Mun nämeden çyrym aýtýan men? Şimal jamiada aşaktan ýokary pay berildi diýen bir görünmäýär musulmanlar. Bir nefere pay berilýär berim. Awla yatan ýerinde pay ýok. Ýortmaly, zähmet çekmeli, aglamaly, eňremeli. Ondan sonra Hudaý Taala kabul etse şeýle. Ýok, bir mugada bir zat berilen bolsa da imkany bar bir gawadam ýa gaw şahsiýet sataşan bolsun. Şoň alamaty iki zat musulmanlar. Çynnan şol adam işanmy? Çynnan pay berilenmi diýip biljek bolsaň gün-begün korkusy artyk bolmaly şoňa musulmanlar. Titrep ýaşamaly. Allamaly. Barıp şo bilen meydana çağırıp bir gıybaty başlajak bolsaň başlamaly. Bir de eşreti ýok bolmaly. Dünýä asan hewasy bolmaly. Pulun, dünýäň, maly mulkyň arzaşy bolmaly. Olaň ýandy musulman dogollar. Pay berilipdir. Hazreti Safar Muhammed İşan ýalak bizim ulukon beýik türkmen ustadymyz ey musulmanlar. Buhara şerifden faryg ol tahsil bolup gelýärkä ýolda bir zat sataşýar. Deşüýe etjek bolýar, deşüýe etjek bolanda daşyny bir nur ehate diýär. Şonda nur ehate edenni ýanynda bir şeriki bolmaly, şerik saňa bir zat bolýar.
bir aqza seni ihatet ya qavya gideyli ostatdan sual edeyli. Gitýärle Özbekistan Buhara şerif, Hiwa şerife faragul tahsin bolan hücresine barıp hücreden girip ostadyna salam berenni entek näme-nämediň agzamaka ogul sana berildi dipdir. Muňa diýerler berilmek. Men sana bir doga edeýin dipdir. Indi demmeýlek merizleri ya kakynarlaň hemmesin Hudaý Taala sen demiň bilen şefa berjek. Hudaýyň şefasy sen agzyňdan demiňden çykjak dipdir. Ey musulman, çyn zede de gelýän müşrik şöbende Hudak Safar Muhammed Aun Tazir, ulukon ustadlardan. Muň biografisi geler inşallah. Ýöne bir kysgaja aýdyp bereýin. Bebende Hudak berilen pay zähmet çekipdir, eňrapdir, aglapdir. Bir kudret işine gelipdir ki Hudaý Taala şoňa bir kudret beripdir. Şoňa kakynny diýip de getirerlerini elle näme bolup gitýär. Ýok. Ýylan çakýa, içýän çakýa. Şon ýalyk bir zehre giridip duran adamy gelip okutjak bolanlaryny ogul oturur. Näme sokan bolsa gaftan girip öz zeherini alıp gider diýende ýylan içýän girip gaýdardy. Sonra akymda zeherini alıp giderdi diýýär musulmanlar. Oňa diýerler işan. Oňa diýerler paý berilmek. Şu inşallah aýsynlar, elbette ojaklamy gadimdan gelýän beýik ostatlar bilen bahsy joda, bile gözüň nury. Ýani bir gijede işan bolýan adamlar etsinler şun inşallah sınmasa. Söýüklük bendesi ta bolsa mährem. Her kim Hudaýa ýakynlýam, ýakynlamaýan, berilmedik diýjek bolan iki zady var dipdir. Bire gün titriýär. Keplemeden galýa. Bidere keplemäýin. Ýuwaş-ýuwaş iýmeden galýa, haram ýemaýin. Ýuwaş-ýuwaş gezmeden galýa, haram ýerik aýak uzadamaýin, el uzadamaýin. Sonra da bir görseň bir gabatda özlet edip geçip gidýär musulmanlar. Elhasyl insana musulmanyň Hudaý Taala ýakynlasa iki zady äpbermeli bolar. Bire gorkyny käneltmeli, etminana aýyrmaly. Adam fakir kıyametteki kıyınçılıklar. Bir de dünya kevası olmalı diýip şey diýýär musulmanlar. Bir wagt sahabalarň biri Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şon mes'ul goýupdyr. Mes'ul goýanny bir jeng bolmaly, gije musulmanlar istirahat edipdi, leşkerler şu leşker istirahat eder ýaly kafirler hyýanet edemasyn diýip şoňa mes'ul goýupdyr. Bu sahabata gijany boş geçirmeýin diýip näme edipdir? Ibadete meşgul bolupdyr. İki rekat namaz okymagyna durupdyr. Ýa-ni beýik şahsiýet. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň şagirdi sahabe-i kiram. Şonda kafirlaň bir gabatdan bir däne ok wurdy diýe, oky çykarakamda namazyny edame berdi diýe. Ýene ok wurdy diýe. Ýene ikilenji oky da çykardy. Üçlenji oku vuranla ýanyna başga sahabalaryň biri onu aýdypdyr. Hayt düşman geljek bolýar, namazyň tököt. Şonda şu sahaba namazyň tököt akamda tawzi bermäni durupdyr. Ey falany, men namazy eleki ömrüm geçirmän ýöne harasat bolmasyn gafdallan men Hudaý Taala'ny ibadet edeýin diýip men iki rekat namaz başladym. Şonda da bir surany okyp otyrdım. Qur'an-ı Kerim'in azamaty, Qur'an-ı Kerim'in hormatyny saklaýyn, ortada kesamaýyn bir yaram sebepleyip, ondan sonra diýene bir zat, seni gördüm men namazda, maňa eşare edip dur namazyň tököt düşman gelýär diýip. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam men kafirlere mes'ul edip goýdy. Musulmanlaryň jany hatara düşdi. Ýogsam eger on ýalyk mes'uliýetim bolmasaydy, men şu okuň eteginden namazym tököt ýansam janym çykarardım diýipdir. Tek Qur'any kesmer ýalyk diýipdir ey musulmanlar. Qur'any hormat etmek, Qur'any okywatyka eşitmek däl ha, jany çykjak tek bir surany ortada goýmaýyn diýip ey musulmanlar. Qur'an-ı Kerim'e hormat, Qur'an-ı Kerim hemmede dermandır. Geçen hefteden kän sual boldy. Bir jembendi eder ýanak bir forsat boldy. Bire şondan märi kän adamlar gorkup be. Ey musulmanlar, musulman Hudaýdan başgadan gorkmaly. Hudaýdan başgadan gorksaň onda zelil bolarsyň. Bir de
cin yani şeytan yani Hudaý Taala edipdir. İnne keyde auzu billahi mineşşeytanirracim. İnne keyde şeytani kana zayıfen. Şeytanın etçi işi yok dipdir. Eger insan musulman özü mäkam ýoluna gaýym bolsa, şeytan Hudaý Taala'nın ýanyna gasam içende näme diýdi? La awghiyannahum ejma'in. Himmesini ýykaryn diýdi şeytan. Dünýede ahiretde. Onu Hudaý Taala aýtdy, muhlis bendeleme men bilen janu del bilen şeriýeti tutýan adamlary hiç zat edip bilmersiň diýdi musulmanlar. Kan soallar gelýär ortada bir jemben diýsek, ey musulman, musulmanyň öýünde beter takwalyk ewde bolmasa bir jin ýaşya ona amer diýerler. Amer diýen jin ýaşya. Amer diýen jin eziyet görmese eziyet bermeýär. Ýöne käde musulmany ejiz görasa tarık turuk bilen hawasyny pert edýär. Şu tarık turukty innemese galya şo. Yüreğine gorky salmasa galya. Etjek işi de ýok. Ýene bir jynma ona arwah diýerler. Mahsus çağı enesinin gewresine galandan ta 7 ýaş tökötýänçe şoňa ýagy bolan jyn. Arhaw diýerler. Arwah der asl. Arwah bir jyn iki çağı enesinin gewresinden ta 7 ýaş tökötýänçe şoňa muzahimet edýär. Onun için sagaman oğlum bolsun dip gewreli kabir dogalya. Dünya gelenden sonra 40 gün şoňa bir doga alya, ondan sonra da ýene de doga gerek. Elbette şeýtanda bir bilmel gurrunma, arwah diýen jynnan sagaman galjak bolsa, ey musulman dogollu, ene madam gewreli ýagdaýda Sure-i Mübarekeýe Fatiha aýatul kursyny okyp durmaly. Täke çagasy düşmer ýalak. Eger şoňa wagan gaýym bolsa, çagasynyň galanyny etmeýän tafandan sonra Sure-i Fatiha bilen aýatul kursy amana rasul ta'ahar falagunas şular okyp güne öz ennamyna kalbozyny demursa hiç mogada çagasy düşmeýär. Düşse de merisilik sebepli düşýär, jenni däl. Indi arwah diýeni şunu bilmeli, musulman ýaşaýyşyny 7 ýaşaýança çağak muhafazat etmeli, ýeke ýatyrmaly. İkindi bilen akşamyň arasyna ýatyrmaly. Başarsan akşamdan sonra ýatyrmaly. İkindiden ta ýatsa şelli çağany suwa düşürmeli. Çün hammamlar, zatlar, duşlar şeytanyň öýdip eşdilýär. Arwah diýen jyn şotada kan eziyet bermeklige sebep. Bir de diýwaryň düýbüne ýatyrmaly, bir de ganan kotokda ýatyrmaly. Şu olakan zatlary ta 7 ýaşaýança raýat etmeli musulman. 7 ýaşan töködenden sonra o ýanky arwah diýen jyn tamasyny ürýär bu zatdan. Ýene bir gıyıkçyk ba öýde tarık turuk bolýar. Ýahçaly açyp ýapýar. Puly otak pytak akdyýar. Lebasy rahtawizan ýere gaçyrýar. Ya bizim özümizde kan kok düşen meselelerden zinanyň özüne hamle etýär. Näme degwelli del, ýöne bir zat hamle diýär. Saçyny kesýär, rusarysyny kesýär, köneğini kesýär, dokmasyny kesýär. Şu zat ey musulman ahuny da ihtiýancy ýok, mollak da ihtiýancy ýok. Size nushasyny edip bereň. Bir namaza dehrete gaýym adam birce bislitri inni sepçek jaýyna westegisi wa haýatmy, haýatda bir zat barmy, öýüň içinde barmy, öýüň içinde de bir otokda barmy, hemme ýerde barmy, şunu bilmeli. Gorkmaly ey musulman adam Hudaýdan başga zatdan gorky bolmar. Eger bir nefer jennan derer çekjek bolsa biz derer çekerdik ey musulmanlar. Şonu Sure-i Mübarekeýe Fatiha, Ayetul Kursi, Amener Rasul ta'ahar, eger başarsa Sure-i Mübarekeýe Yasin, Sure-i Duhan, Sure-i Jin, Sure-i İhlas, Sure-i Falak, Sure-i Nasi, namaza dehrete ganimet bir arasadan bolsa suwa demursun. Ondan sonra şon ispiri bilen şu eziyet berilýän ýere sepse hiç mogada gelip bermer, eziyetten nagalar. Aşpeshanada tarık turuk bar. Birce perçi suwa azmaýyş gerekdel Qur'an-ı Kerim'in godraty. Ýöne şonu sepjek adam dehretilje sepmeli, önçe öz ayetul kursi okuýmaly, täki eziyet bermer ýaly. Käde özüne çörüň oşamasy wada.
dehretilce ayetul kursi okuyup sepse näme eziyet bolsa galya. Ey maşy gymyllasa da her nämese de şu olakan dermanlarının biri hiç yerikte barıp awara bolup bermeli aley musulmanlar. Bir de öýde jyn bolmany bir ferişte gune ýaşajak bolsaň, salih adamlar öýe kän çagyrmaly, kän getirmeli. Gaw adamlar, gaw zenanalar bilen gatnaşmaly. Olar bilen ferişte gelýär, ferişteň baýaryna jyn ýok. Biri de ey musulman, nezafete harici qaim bolmalydyk. Adam saç sakalyna yetişmese, dişin arasında saklamasa, dırnağını arasında saklamasa, nezafet hususisine yetişmese, jyn kirliliğe berýärdi. Nezafet İslam şondan üçin buyurupdyr. Bir-birini irtibaty saf bolmak üçin, biri de insan musulmanyň özüne bir gaýpdan bir düşmanlar gelmer ýalak. Gözden daşyň kirlerini biderek şeytan jyndan eziyet gelşi ýalak, batyny kesafetler bolýar. Adam günah edenne manevi bir kirliýe. Ey musulman, hiç mogada jyn gelip bermer. Ýerde aýsam aýdandyr. Her moga günah edeňizde günahın kişik olakany hemmet Hudaý Taala bi hormatydyr. Ýöne gıybet ýalak, namehreme göz düşmek ýalak, biderek agyz bilen günah, göz bilen günah bolanyny başarsaňyz heftede bolmasa aýda Hudaý Taala bilen halwet edip 2 rekat namaz okuyup göz ýaş etseňiz, şo magnawy kirlilik, aýrı magnawy kirlilik inkolokan. Hatta 2 rekat namaz bilen aglap, 2 rekat namaz bilen aglap, eger edibilse namazyna gaýym, dehretine gaýym, ondan naşgary işi 2 rekaty günni edibilse şoňa olakan alaja seher, alaja gözlemek, alaja jynşy. Ýöne men aýdýanym bir öýüň bereketli boljak bolsa, günäňden çim estağfurullah edip göz ýaş edibilse, set jynyň olakan täsirinatynyň biri. Biri de Sure-i Mübarekeye Bakara. Şunu öýde kana kılmaly. Biri de tagziya. Tagziyan usulüne kana işlemeli musulmanlar. Bir turunç, bir de rogan zeytun. Şunu beter jyn jemaat, şeytan jemaati gyn görýär. Bir de qara jüzüm. Şu 3 tane zat musulmanyň öýüne mesref bolup durmaly. Beter de rogan zeytun kan mesref edilmeli musulmanlar. Gysga geçen. Yine biri de musulman 5 öýde 4 öýde ýaşaýar otak. Şu her otakda ibadet bolup durmaly. Namazyň bir otaga has etme. Ol otakda doky, ol otakda doky, ol otakda doky. Bereket bolup perişten ýagyp jynyň gaçmaklygyna sebep. Biri de Bismillahirrahmanirrahim kan aýtmaly. Biri de ey musulman dogalla şi ibadet kan bolmalydy. Tesbihdenler Bismillahdir zatdyr. Bulara inni öýüňden jyn gaçyrman gurruňy. Ýene bir gurruňma seherden. Ey musulmanlar, şi olakan noskasy şi. Her ýeri gitseňiz gidin, her zady aýtsaňyz aýdyň, her zady etseňiz edin. Ýöne asl sehrin ilajy şular. Evvel ibadet icra bolmaly. Menike seher edilipdir. Menden seher evvela şunu bilmeli musulman, hemçinani ki bize sermahordagi bizim başımızdan ayrılmaya. Mıdam başı sermahordagi hava savıysa bize dümeği hatar. Germazedagi sermazedagi işi bize bir olakan zindigimizde bername, dünyanın bir kanun nämi? Ta zamani ki bizim yurtlemizden porhan kullan yığınalıp ayrılmasa, şular sürülüp tip takiz edilmese, porhan ve işan yalandan işalar bizim yurdumuzda bulup dursa seherde bah. Şular paksazi olmalı. Oham meniki sehrin içinde gezip ben bir defa men açılyanla şunu bilin. Her kim aýsaýsyn, hemişegi seherden dinmek diýen doga hiç moga wujuda harajysy ýokdur. Men bir doga aljak, bir doga aýdakynjak ki hiç moga maňa seher ýawymasyn, her nämetden tahqiqadan, her nämeden ey musulmanlar hiç moga da seher ýawymaýan ýagdaý ýok. Bundan bir taraftan insan günah etýär, insan gafil bolýar, gaharlanýar, bir zat bolýar, gorkýar. Geçen hafta görürüm, geçendir şu yolun birinden sana bayat yavyp durmalı. Alhasıl, sehri giretyen evvela ibadeti icra etmeli. 5 wagt namaz jaýynda durmaly, täkemenden seher ayrılar ýalak. Men her hille barıp okuyan adamın, okuyan ahunyň ýanyna ýatyp ya oturup şoňa dem gurdunanym bilen men namaz okuýmasam ya namazymda sehlen gary bolsa, men seherden amanel bir.
İkincisi de hemişe estağfurullah kan bolmaly zindegide günah yumak. Üçüncüsü de ey musulmanlar, hewere seher kälenen esir. Hayadyňyzda şu kanun bolsun bir däne bedere goýuň sätil. Meşkuk zatlar tapylýar. Meşkuk ýagdaýlar tapylýar. Öýe salmaň ony. Çün seher bolsa bolamaly. Şu hayatda eýni fazalap aşgal ýygnaýşyňyz ýa meşkuk zatlar ýygnan başarsaňyz irtibatyňyz ýakyn bolsa heftede bolmasa aýda şonu bir iptal etdirden durun. Biri de şu seher diýen zat hiç mogada yırtmak bilen ne batyl bolmaýar, yakmak bilen ne batyl bolmaýar, suwaklama bilen ne batyl bolmaýar. Hayatda bir seher tapypdyr. Belli zat şu. Mesalan näme diýen haýsy birinden mesal uraýyn. Bir zat ýakyp gidipdirler, ýa bir zat sefik gidipdirler, ýa bir zat diwaryň arasyna sokupdyrlar ki şu sehermişdik. Şonu suwaklama bilen ne batyl bolmaýar. Hatta bir jawanlar wa toýlaryna seher edilipdir. Seherin jaýy da belli könegi tafalypdyr. Şu könegiň içinde açallaryna duunma. Şu duuny bir naähli adama aýdanny otlada goýar, halas bolar diýip. Hiniz günde şu moşkele açalan musulmanlar. Otlama bilen, suwaklama bilen, hissat bilen o seher batyl bolmaýar. Aham näme etmeli? İşdiki dogalar etmeli. Bir de ey musulman, wasat malin bolsa beter kan bolupdyr seher diýen zat, jadu diýen zat, durbin medarbesteden istifade etmeli. Durbin medarbeste seher etýän adamlar Hudaýdan gorkmaýar, emma durbinden çekinýär. Ýene biri meşkuk ýagdaýlardan, meşkuk adamlardan, hassa siziň ýüzüňize kan keplep, kan bername dökýän adamlaryň iýbiçkilerinden habardar bolmaly musulmanlar. Inni sehre batyl etmek näjere? Gözden hayatda bir bulaşyk bir zady meselem mäjun ýalyk bir bulaşyk bir zat tapýan. Diwaryň arasyna kagys tykypdyrlar. Şonu tapýan. Ya şoňa meňze her zady ki seher edilýän bolsa şonu tafaňda, şonu getir akamda bir gawa goýýan. Şu gawada suw goýýan. Oham şulary okuymaly. Sure-i Fatiha. Bir Ayetul Kursi. Sure-i Bakara kamil hatta agal bir para. Amener Resul Şerif, Yasin, Saffat, Haşr, Duhan, Cin, İhlas, Felak, Nas. Şulara bir okulmaly. Bir de 3 tane mübarek aya var. 3 bölekde Euzu billahi mineşşeytanirracim. Biri Sure-i Mübareke Araf 117-nji aya ila 120-nji aya. Euzu billahi mineşşeytanirracim ve uhayna ila Musa en alqi asaka fa iza hiye talqafu ma yafikun fawaqa'al haqqu ve batala ma kanu ya'malun fagulibu hunalika ve enqalabu sagirin ve ulqiyas saharatu sajidin amanna bi rabbil alamin. Şunu okuymaly, bir de murmaly. Yeni bir Sure-i Mübareke Tahan 69-njy aýaty. Ve alqi ma fi yeminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaydu sahir ve la yuflihu as-sahiru haysu ata. Birdem. Üçüncüsü Sure-i Mübareke Yunus 81-nji aýaty. Felemma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr innallaha sayubtiluhu innallaha la yuslihu amalal mufsidin ve yuhiqqullahu al-haqqa bi kelimatihi velau kerihal mujrimun. Şunu okuýsaň, şu oklanan näme de bolsa şu batyl boldy, suwa oklamal ekidip. Ýöne ey musulmanlar, meriz okuyjak. Bir adam seherdir ya kakınıpdır bir zat, belli zat, dişinne bir zat eziyet berýär. Ýa-da-ki gözüne bir zat görünýär, meriz kakmalanypdyr ya seher edilipdir. Şonu açmaň ýoly eýneşini ýalak. Rahatçak. Namazlı dehretli adam gelsin merizin yanına, meriz kıyşarsın, Sure-i İhlas'ı okuyuversin, okuyup demursun. Ondan sonra Sure-i Fatiha, Ayetul Kursi, Sure-i Bakara, yan kaydan suralam okuyusun şoňa. Okuy watikada şoň özünden sonradan durun. Niran gurulýar, niran dert çekýär. Eli gurulsa eline okuladan durun. Biriňiz şu suralar okuymaly. Bir neferde Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Eliýinliýe be ele geçýär. Mundan mäde geçýär, mädeden kelle geçýär, kelleden ayağa geçýär. Ahyrda da çykar.
Yarım saat okuymasan çıkmasa 3 saat okuysan ýeňlidim, täze dünýäge geldim diýer. Ya şonu asyllyk hesap, ya birden gägirer, gaty gägirer, ýeňlidim diýer. Ya şonu asyllygy, ya gaty pazlar, şonu asyllygy, ya da gusar, şonu asyllygy bolýar. Alhasyl şu bedenim ýeňlidi diýençe okuýbermel. Ey musulmanlar, şu okuyan adam arazasy dehretine gaýym bolandan soňra hiç jerik gidip bermeň. Şunu okuýun. Bir defa bolmasa 2 defa okuýun, 2 defa bolmasa 3 defa. Hatta men bir seherler berýän, bir ay gatnadyk şoňa okuýup. Bir ay gatnamyzdan soňra açylan amit bolmalylar, heniz günde de keyif edip ýaşap berler. Şu bir olahan dermarlan birde musulman dogallar. Ýene bir sual gelýär. Men arsam baglantyr dip. Ey musulman, şunda hemişeki ýadyňyzda galsyn. Ars diýen zat Hudaý Taalaň eline imkany we benneden bolsan sehrojady bolup tasarrufaty jinni bolup hulasa saňa ýalt edip ýa bir zat bolup işlesin. Ýok. Hudaý Taalaň özi käte azmaýyşdan çim zindigiňi bir saxtyk oklaýar, şaýat şo bolsun. Ýöne her nämede bolsa ikisiniň de dermany giýje sure-i mubarakeye wakyany günne giýje okuysa, bir de erti namazdan soňra günne Yasin Şerif okuysa, şu arsyň dogasy şeý musulmanlar. Arsın açılmakla bir heftede açılmasa 2 heftede. Sahabalar garip sahabalar benne Hudaala bulan ýanyna sual etýärler bolmaly dünýeden geçip barýaka çağalaňa malla goýmadyň sen diýenni men çağalama sure-i Wakyany goýdum diýdi. Şumada çellimde tejrübe edilen musulmanlar. Gelelin Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ýaşaýyşyna. Ey musulmanlar, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 25 ýaşaýar. 25 ýaşa baranda Ebu Talib'in hanawadasyna bir gaty gariplik, bir horluk düşýär. Hem Nefise Meniyye diýäniň adamyň gyzy Nefise gurrun merýär. Ebu Talib'in hanawadasyna bir gaty gariplik düşdi. Peygamberimiz 25 ýaşynda hem Ebu Talib'in bir ateke diýen ayarlygyny bardy. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ejekesi. Dädesiniň dogany. Ateke Peygamberimiz beter gawwarardy. Çon Abdulmuttalib dünýeden geçmäke çağalarynyň hemmesin üýşürip şu Muhammedi horeda maň diýip Aleyhissalatu vesselam tawşyrypdyr. Hem ateke Ebu Talib'in ýanyna bardy. Ey doganym Ebu Talib, ballymyz Muhammed 25 ýaşady Aleyhissalatu vesselam. Muny inni öýerseň näjire? Öýlendirjek diýseň de sen elinde mal ýok. Näme diýilip şunu geňeşdile diýär. Aham ştada bir 2 däne tarihte gurrun agzalypdyr. Bir rivayette Ebu Talib ağlady diýe nämetjegini bilmäni. Aham da şunu maslahat edipdirler ki Hadice diýip, enemiz Hazreti Hadice Qurayşyň inki olakan hayaly denanalaryndan bir de eline mala molk sermayedar denany, effetli denana Şam şerife bir kerwan iwerjek, kerwanyň şu durşy öz mali sermayesi tijaret üçin, savda üçin. Ateke bilen Ebu Talib gurrun edipdir şonu ballymyz da bolsa şonu iwersek, o da bir kirejik berse, şu kirejde mehriye diýip hesap etsek, öýersek diýipdirler. Aham Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın özüne Ebu Talib geňeşende Peygamberimiz bolar diýipdir. Şayet menne akissin men razy diýipdir. Aham Ebu Talib de ýene de öz ballasyny başga bir ýere kärgeriden çyryp iwermäni qyn görüp aglap, ey musulmanlar, şiýagdaý bolýar. Şu tada şu gurrun bolup duran gullerde Hazreti Hatice enemiz geçen kitaplary Tawraty mutala edip geçen diýilen şeriýetine gaýym hayaly denanady diýe jahiliýet wagtda bolsa. Oham bir diş görýär, asman ýere inýär, aýda Hazreti Hatice'ň gujagyna girýär. Şu aý Hazreti Hatice'ň gujagyna girende hot alam jahan ýaktalýar, şu dişi görýär Hazreti Hatice. Oham gidýär bir alimlaň birinden sual etýär, ey alim, şu dişi gördüm diýende onu sen ahir zaman Peygamber bilen izdivaj etjek bolmaly. Ahir zaman Peygamber dünýäge gelen wagtlar şu mahal şo bilen sen nikahlanýyp halallanýak bolýan şoň täbiri diýdi diýe. Bir dişi gören gullerini
ateke diýen Peygamberimiziň ejekesi Peygamberimiz kärgerlikden çyryp maslahat edýänip Hazreti Hadijaň öýüne gelýär. O da ahir zaman Peygamberiň ejekesi diýip o geçen Tawratda kitapda görüňler bolansoň Hazreti Hadija muny gawsiýlýär. Qurayşyň olahan zenanasy agzy gözdelýän zenana diýip. Hazreti Hadija da gurrun açyp bilenek diş gördü ýogsam. Ateke de gurrun açyp bilenek näme diýip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 25 ýaşasa da emin lagap alan hewre awraýly oglan o da bir ahir zaman Peygamber boljagy belli kudratlar görnüpdir. Onu gelip kärger diýmeklik bir form haya etdiýän bolmaly. Hem ýürege uýy hem haya etdiýär. O hem Hazreti Hadija diýipdir. Biziň dilimize uğur hayır diýen ýalyk näme hajatyň ma diýip. Onu men bir doganymma Abdullah diýerler. Şoň Muhammed diýen men ballym. Şonu öýerjek bolýas. Öýermäne de elimizde zadymyz ýok. Şonu sen tijaret üçin Şam şerife gitjek bolýan, şonu bir kömekçi diýip alyp geçseň bir kirejik bolsa, biz de şonu mehriye edip öýersek diýip. Ey musulman, ahir zaman Peýgamberiň mehriyesi tapylmandy. Dünýe diýerler musulman maňa. Kimin gadyr wadyr çarhyň ýanyna Yusufy kul edip satdy ýararlar. Çarhy felekiň ýanyna erdeş ýok. Ýa-da Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam mehriyet sebepli kärger diýilmeli. O hem iştiki gurrunlar gelýär. Şu taada Hazreti Hadija öýdi gören dişlerini, serlerini basyrýar, boljak diýär. Kabul edeýin, ýöne mallan muhafazat etmeklik, kerwennäki mallar, galtamallardan, beýleki ýaglardan saklamaklyk heýwere oňa bir daýaw adam gerek. Menne Muhammedden daýaw adam elimde bolup dursa da Aleyhissalatu vesselam, onu da men özüm şoňa hitmet hesap bolar. Etjek kömegim bolar şoňa bir getir göreýin, iş tapşyryp boljakmy diýdi. O hem bolýar diýip ateke diýen ejekesi gitdi, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam alqaýtjak. Olan fikirine başga görüň ýok, fakat bir miktar deramet etjekler. O hem Hazreti Hadija da o dişi görensen, o dişi de ulama Yahuddan sual edennesen ahir zaman Peygamber bilen izdivaç etjek diýensen, gidip suwa düşüp arasalanyp, öýüne arasalap ahir zaman Peygamber öýüme geljek diýip amada bolýar. Iýbiçki teýýarlýar. O hem Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam gelýär. Şu gurrun bolandan soňra ýene de Hazreti Hadija kabul etdiýär, ýöne bildirmeýär. O hem Meysere diýen bir qırnagy bolmaly Hazreti Hadijaň. Meysere diýen qırnagy we hitmetkar, zenany hitmetkara qırnak diýerler. Öz qulu da berdesi we zenany Meysere diýerler. Şoňa gelýär. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şoňa tawşyrýar. Ey Meysere, sen ahir zaman Peygamber akitmeli bolýan ýanyňa. Ey Meysere, Mekkeň ähli iştimen kerwenim uğrajak bolup duha, seni ýola saljak bolup duhala. Şu taada gözleşerler. Deslap düýän noktasyny Muhammede berersiň Aleyhissalatu vesselam. Özüň de defa minersiň. Behterin lebaslary özüň giýersiň. Mahul Mekke'den çıkarsyň. Adamlar diýsen dargar ýzyna egurlar. O hem gözden ýeter Mekke, şonu özüň düşersiň, lebasyň Muhammede gaýdyrarsyň. Aleyhissalatu vesselam Muhammede de diýä mindirip, tä gidýänçän gelýänçän ýanyňdan aýyrman hitmet edersiň. O hem şo hitmetiň hormatyna da men seni azad edip bir miktar mal bereýin diýdi. Bu gurrunlar şeýle gitýär. O hem Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamy kerwan bilen iwerjek bolanlaryny narahat bolupdyrlar. Abu Talib ateke diýen ejekesi näme bir eýne bir çofollan eýmaşyny geýip bir negahwan formunda bir golayja eýmaş geýip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam düýän noktasyndan tutup duran Abu Talib da gyn görüpdir, aglapdyr, ateke de aglapdyr. Ballimi şeý dip barýarlar diýip musulmanlar. Bireme ýola düşenni Hazreti Hadijaň wasiýetini tutýarlar. Peygamberimiz şawalya, gaw eýmaş geýýär. Şu kerwanny Hazreti Abu Bakr Siddiq tabamışdyk, şu kerwanny Abu Cehl wa. Abu Cehl ipdir, ey Meysere, ne dipdiň sen? Ey Meysere, Muhammedi düşürdi. Eýmaşyň iň küpesini geýdir.
işşek täki horluk görsün diýdi Hudaý saklasyn. Meysere diýdi mal Hatijaň maly, menne Hatijaň guly desturda şoň desturi men şo bilen boljak diýdi. Hamman gapdalaryna ýene Huzayme diýip bir hyzmatkary wady Hazreti Hatijaň. Huzayme diýen hyzmatkaryny iýeripdir fakat Peygamberimizden muhafazat etmek üçin. Alhasyl ýolda Şam şerife barýan haly Hazreti Hatijaň iki düýesi ysgyndan gaçýar. Meysere de Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamdan kan gudratlar görensiň, ey Muhammed gel, meleken iki tane düýesi ayağından ysgyn gidip duşun nemet diýdi. Galy bilmändir bolmaly. Peygamberimiz elle gördü bela fasala gally diýe. Aham ýa Mekke'den daşalyp daşalma hala ýola düşerlerini Meysereň tarif edýän taryhy Peygamberimize iki tane kuş formda ferişte gelip kölüge salyp gitdi diýe ta barýança. Kan gurrunlar bolýa ortada bir rahibe sataşýarlar. O rahipde Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň şemailinden haber bolansaň, ey kerwen, siz Mekke-i Mukarremeden te Şam'a barýançaňyz nagat Yahudlar we muň izinine teşne bolup durlar. Muny şehid ederler. Maslahat siz ize uğurmak maslahat diýdi. Oham şu taýda näme edipdirler? Basra gelipdirler. Basrada kan Hazreti Hatijaň mallaryny satyp şoň ýerine gelecek zatlaryny alyp kanne peýda görüpdirler. Şam'a barsa görjek peýdasynyň näçe estesini Basrada görüp izine gaýdypdirler. Şu taýda bir gurrun bolýar musulmanlar. Hazreti Hatijaň adetimiş kerwany tijaretden çyrim iýerenne ewurlik gelýärkä 3 günlük ýol, tagryban 100 kilometrda bolýar. 100 kilometrda Mekke'ye galanna bir nefer çafyk gaýdýar, boşluk almadan çyrim dinmen gaýdýar. Oham her kim boşluk getirse şo minip duran ayaglagyny diýe bolsun, at bolsun şonu özüne berýän bolmaly. Hatta ýükü bilen özüne berýär. Zahran diýen ýere ýetýärler, tagryban 1200 kilometr ýol bar. Mekke-i Mukarreme. Zahran diýen ýere ýeterlerinde Hazreti Ebu Bekir Siddiq diýen o Müslüman İslam gelmäke, ey Meysere şu Peygamber Muhammed'i iýersen aleyhissalatu vesselam gitsin Hatice boşlasın kan peýda bilen gelýän diýip. Oham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň minjek düýesini awadalladylar, ýük bagladylar. Awada neymaş giydirip Peygamberimiz de mindirdiler diye. Şonda Ebu Cehil yine kepledi diye. Ey Meysere, bir entek yol göranak, bir entek ýaşalakanna, ýiter we azaşar bize iş verer diye. Hudaý saklasyn. Oham bir miktar Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam yol ýürýänden soňra ýa-da bolup ukusy tutup irkildi diye düýän usunna. Şonda şeytan aleyhillâne gelip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek düýesiniň noktasyndan tutup Habeşe taraf, Afrika, Etiopi tarafı göneltdi diye ýoluny işartdy diye. Şonda Hudaý Taala Hazreti Cebrail aleyhissalama destur berdi. Ey Cebrail, git ahir zaman peýgamberi şeytan on ýoluna adaşdyrjak bolýar. Git şoň noktasyndan bir tutda Mekke-i Mukarremä garşyn aýla. Ýanyňdan bir näçe feriştede mämur, şunu bir lahzada Mekke täwil bermeli. On eden telekeliginiň mugabelini diýdi. 3 günlük, 4 günlük yol. Elbette şayet ondan kan bolsun. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ı yer ýygyny alyp ferişteler getirmäne durupdyr. Hazreti Hatijaň da adeti mübarekinden kerwan gelmeklik zamany golaýlaryna daşarda kan aýlanýan bolmaly, öz hyzmatkarlary bilen gelmeli wagty boldy diýip. Şonda bir gözläp dukaly aňyrdan bir düýe heýwere gaty gelýärdi, ýani ýortmadan gatyrak. Ýani hyzmatkarly diýipdir, şu düýän gelşi heýwere gaty gelýär şu Muhammed bolmaly aleyhissalatu vesselam. Hazreti Hatice de ýüreginden kamil etimady bar. Şoňda Peygamberimizden bilýär, şon defesini kölüge salyp gelýän zat bar. Onu da bildirmeýänler. Muhammed'in gelmeli wagtda bu matdyp. Gelýär Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam namany berýär, Meysereň namasyny. Şu taýda Hazreti Hatice de namany jogap berýär. Şu özü, eýmaşy, mal, yük hemmesi şu Muhammed'e boşluk diýip berýän diýip namany ýazýar. Şu taýda da Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýene Hazreti Cebrail aleyhissalam ýene de akitip Zahranyň kerwanyny eltip täwil berýär. Görmäne bir saat ýal tul çeken bolmaly. Şonu Ebu Cehil güllü diye. Diýmedim mi Meysere? Hone ewurlik gelýär, ýol ýitirer diýmedim mi diýipdir.
Hazrat Ebu Bekir Siddiq kadim dostu meysere hemmesi narahat bollu diye bu gurruna. Ay her näme de bolsa Muhammed aleyhissalatu vesselam hidayet şode insandır. Öz yolu doğrudur diýdi. Geldi diye namany kökezi Hazreti Hatice'nin imzası ve zatı var. Yine Ebu Cehil inanmayan men hadimimi iyi verecek diýdi. Hadimi bar ya şonu näçe gün sonra Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın gelip gidenden sonra Hazreti Hatice barıp ýanky Ebu Cehil'in hadimi baranny 3 gün 4 gün mundan Muhammed'e iyi verdi maham diýdi. Aleyhissalatu vesselam. Elhasıl Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şeýle mally bolup, mulkly bolup bir geň ýagdaýlar bilen Peygamberimiz Hazreti Hatice'nin yüregine oturup kän bir şotada kerametler, gurrunlar bolýar musulmanlar. Ýöne şi mübarek qissany ştada goýjak siret-i mübareki geljek hefte Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bilen Hazreti Hatice radıyallahu taala anh'ın toy edişin gurrunu. Ey musulmanlar, şigijen dersini aýtmakam bir zat aýtjak bolýan, biz hey wara toýmyza kän ulakhan hilaflar bolýar, ulakhan yaramaz ýagdaý bolýar, ulakhan dertlemiz var. Biräşo bir de toýdan soňradaky jawarlaryň zindegisi biz jawarlaryň arasynda gezip bäsek musulmanlar hey wara yaramaz ýagdaý kän ihtilafy hanawadagy kän oňşup ýaşamak ýok, awaralyk ba, agzalalyk ba. Ay aksaren nevet derse jawarlara sataşanda öýlenenden narahat. Şu iki jelesäň içinde bire geljek jelese toýdaky bolýan gurrunlar, kynçylyklar, nameşru işler, yaramaz ýagdaýlar bolup gören ýagdaýlary ki biz habarymyz bolup islah bolmaklyga sebep boljak bir ýagdaýlar bahs ediljek inşallah. Senne izdivaç etek gaçypdyr. 18 ýaşan gyzdan ýokaryny hiç kim hastegary etmeýär. Näme etmelsen? Gyzyň 18-19 ýaşapdyr, 20 ýaşapdyr. Näjere jaýlamaly şonu? Talardaky fahşalardan ekseriyetiniz habaryňyz ýokdur. Nämeden şunim siz talaryň ähliler. Şoň üçin näki fahşalardan biz geljek heftedäki aýtjak gurrugymyz şu toýdaky yaramaz ýagdaý, sünnet diýip tutýan ýagdaýymyzda kän Peygamberimize aglatýan gurrugma, şuň bir üsünne bir gurrun etjek, mehriýan gurrugy, jehiziýan gurrun, kynçylyklar bulara näme diýmeli, din näme diýe bir bahs. Bir de ey musulmanlar, toýdan soňra tafahum hanawadagy bilen ýaşamaň üçin 2 heftede gurrun etjek, hemmäňiziň de derdidir, hemmäňiziň de gurruňydyr şu ey musulmanlar. Huda üçin Qur'any hormat edip sehirden istiqbal edişiňiz ýalyk, onuň istiqbal edin inşallah. Ýöne bir gecede musulmanlar bir dertliň birini aýdyn. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Hatice bilen izdivaç etdi. Hazreti Hatice şoňa näme diýip malyny ananýar? Emin, emanetdar diýip. Ey musulman, emanetdary gerek. Eline mal düşenne, eline avray düşenne, hatta bir nefer barada, hatta bir iş barada, bir zat barada senden sual edenle el-musteşar, el-mu'temen. Meşveret dilenle de sana şoň aýandesin amanat goýwaty. Men ýanyma bir gelýär, tükände näme sermaýe goýaýyn diýe. Şu taýda kullu sermaýesi maňa amanat. Men başga bir zady fasile bersem, başga bir zady yol kökesem, bazarda bir keşiş yok zady yol kökesem men hıyanet etdim şoňa. Mahalle gelýär. Gudaçylykdan çyrym, istelam almadan çyrym. Men ezafarak jüwümden harj edip öwsem haýyn bolýan. Ezafarak jüwümden harj edip ýamallasam ýene haýyn bolýan. Bolşiýalyk aýtmaly musulmanlar. Biz hıyanetin üstünde gurrun etjek bolýar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın gyn görýän zady. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın agyr görýän zady musulmanlar. Peygamberimiz aýdypdyr, bir adamda bir siri ahlaklary bolsa, munafiqyň ahlaky diýipdir. Emme bir ahlaklar bolsa, şu ahlakly munafiqyň öz alamaty diýipdir. Şoň biri etimad edilip ondan sonra hıyanet etdi we iza tumina khana. Etimad edilse hıyanet etdi. Ey musulman, eğer heleyin hıyaneti boljak bize şu mahal. Hazreti Zeynep Peygamberimizin gyzy. Hazreti Zeynep Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek gyzy.
Düşünün tarihi. Adamsynyň adyny Ebul As ibn Rabi' diýerler. Evveli İslamda Hazreti Zeynep öz İslamı kabul etdi. Peygamberimizin qyzy adamsyna aýtdy: "Sen musulman bol, sen dine gir, sen imana gir" diýenni şonu kabul etmeýär. Jenge Bedr bolýar. Jenge Bedrde musulmanlar basýa kafirleri. Şonu basanny Hazreti Zeynep'in adamsy wa esirleň arasynda gelýär. Eli daňyqly, ayagda daňyqly musulmanlar. Şonu Hazreti Zeynep Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek qyzy öz adamsy kafir. İmanı kabul edenak Peygamberin şaregin boşatsak diýip qyljalan adam ey musulmanlar. Ebul As ibn Rabi' diýen adam. Imme şoň eli daňylyp durany, ayagy daňylyp durany görüp durbilmäni bir zaman adamy mitdi diýäkamda ey musulmanlar şonu çözdürdi diýe baryp. Tek wafaýa ahd bolsun. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam görüpdir qyzy qadim nikasyna zadyna ihtiram goýýar. Şonu çözüň diýipdir men qyzymyň sözüniň hormatyna. Qyzymyň nikasyny etdişe sebepli çözüň kafir bolarlygy sebepli ýene-de daň diýdi ey musulmanlar. Wafa olardan öwrenmeli. Arassaçy ertiden taşama gezip beren adamsy şon eýmaşyny bitin etjek bolup. Ey musulman, olakan dertdirşi. Olakan ýagdyrşy bize hyýanete zawjayn. Her ýerde de bolsak tafily ýaşaýy musulmanlar. Indi qadim diýenim öten ýyl öňkü ýyllarda näzire ötdi şu zinany äşkara başga şäherde başga owak gaçyp giderdi. Emma indi näme bolupdyr ey musulmanlar? Bazarda gezip beren dul hatynma? Elbette gawlar jaýyna, iffetin saklayanlar jaýyna. Bazarda bir ejarada bir zatda ýaşaýar, şo bilen irtibat baglaýar. Hiç kimeň da habary ýok. Ondan sonra o zenanak bir nefer gudaçylyga gelýär. Bir de bu adama aýtýar, "Meňe bir nefer gudaçylyga gelýär." Şondan sonra sawulşýar musulmanlar. Dinin kabul etýän zat ey musulmanlar şular. Mirdamat dip tarihte bir neme geçenler. Bir wagt Tehran, Rey tarafta alimler kän ýaşapdyr. Şu taýda bir mollalaryň biri ýaşaýardy diýe ýekeje otokda ders alardy diýe talip etdi. Men aýdýanym, 1000 ýyldan agyrdaky gurrunlar. Şonda şu zamanyň padyşasynyň qyzy şäherde galdy diýe gasyryň da zanjyra çekilli, gasyryň daşy jar omugy olakan tokoy köpürsi we köpürsini çekýärli gün ýaşandan soňra hiç kim gir bilmeýär. Şonu gasyr ýafalanna padyşan qyzy entek durmuşa çykmadyk qyz. Durmuşa çykmadyk qyz daşarda galýar. Şonu bazarda aýlanyp bersine ýanky mollaň otagyna barýar. Bir otokda ýaşaýan bolmaly. Ilma qyýan talip. Onda bir gece senne istirahat etjek otağında bolýar, padyşan qyzy. Bir gece istirahat etýär, erti çykýar, öz saraýyna barýar. Padyşa sual etdi, akşam ýokladyk, gasyr ýafamyzdan soňra. Sen tapjak diýsek de giýjen garanqylygynyň içinde, nir dedin sen? Onda balan ýerde bir talip ba, şu talibiň öýüne ýatdym bir gece. Hyýanet eden nädir? Ýok, hyýanet edenak diýipdir. Onda näzire bileýli? Düktörler we bakdyrypdyrlar, ýok, hyýanet bolmandyr. Arassaja qyz oglan ellegmändir, gözlegmändir. Şonda şu qyz oglan padyşa gaýrat edip, "Men qyzymyň iffetini saklapdyr, bir gece otagyna saklap, şonu getiriň bir jaýyza berjek" diýdi. Qyzym şoň alamatı näme diýenni, onda däde şoň 5 bermek ýanykdyr diýdi. Onda näzire? Onda padyşan gyry zivaralat bilen otokda otyka, şonu evveli şepde waswasa diýen bolmalylar şeytan. 2 nefer bolup otursaň namahrem, üçüncüsi şeytan. Şonu evveli şepde şu gülbikesiniň etini ýakdy diýe şema garşyny tutup. Sonra bir maktar köşügende o birini ýakdy. Sonra da o birini ýakdy. Özü de özüne wagz aýdardy. "Ey palan molla, Kur'an özüýän sen. Kur'an aktarýan sen. Şu şemiň oduny çydaňak. Näzire dawzaka çydak" diýip aglardy diýe musulmanlar. Oham şonu bolýa qyzym diýipdir. Tamam alimleri, ulemalary, mollalar çağırtdyr şu äsirde. Oham da suwuk tamak goýupdyr, çörek de goýmandyr. Oham her kim el bilen iýmel şonu.
Alımlaryň hemmesi ipdir, bir nefer iyi bilmändir on. Hemmesine ursat beripdir. Taňyr ýalkasan dogat diýe çykýar. Ýaňky erkoglanmadyr talip. Görüpdir neresen eli ýanyk, iyi bilmändir on. Padşa öz gyzyny şoňa dakypdyr. O hem emire damat diýipdirler. Dünýede öz zenanasy boldy. Ey musulmanlar, Qur'ana hormat gerek. İran'ın bir näçe ostallarına başga bir duroftada ostallarına barýan diye bir karhana var. İçinde 20 tane zenana Türkmen zenany işlepbe diye bir tane mehrem yok diye musulmanlar. Dert da şey musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan ders aljak bolsak, nämesin ders almaly? Şuň arasaca emirligini ders aljakmy? Hatta emin emanetdarlığındandır. Hemmäňiz eşdendirseniz Hazreti Ali Peygamberimiz hicret etjek bolany Hazreti Ali Peygamberiň düşegine ýatýar. Näme dip şonu Hazreti Ali ýatyrýar? Düşegine getegine agaç goýup gitse bolmaýarmy? Ýok. Peygamberimiz emanetdar diýip kafirler malyny ynanyp ýanyna goýardy diye. Kafirlaryň şerrinden ganyny çykarjak bolup awrulajak bolup duqada Peygamberimiz Hazreti Ali ýatyrýar. Tamam list berýär şu falanynky bu falanynky ertik aşsaň mene gittim şular eýesine täwil berdi. Şehit ediljek bolup duran ýagdaýda emanetdaryň raýat eden Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Hudaý Taala o wendeleň bereketinden, o wendeleň nurundan, o wendeleň arasalygyndan we kıyamatda şo wendeler bilen ýaşamak hemmäňize nesip etsin inşallah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.